bolarsyň-da. Çaljak, çaljak arassa Çal, çal. Gözüňe köpräkidipdir bitýän. Gözüňe-de köpräkidip. Oho, näme bu? Bular nirden çykdy bu? Sen şeýle bu. Döl çalsaň diýä meň asly ýüzüm arassa ýüzüme şomruma kraska urmadym-da suçka suçaralar bara diňe Давайте все вместе. Ой, дурак. Adyň näme? Adyň näme aýtda. Bar seň gürleşmäne zat. Zar Hawa bolsun. zar hakyk. Bir goşsaň bir çykar ýa. Bolýanda Bu da men çykaraýan kızla gürleş. Dört adam pulana goýýan şuňa. Ay, suwýa suwýa. Al ýüzüňe tüýkürýän. Näme? Senem sögüşmäge geldiň aýraýa barmagyňy sen bol. Neden? Sen bir utanýaň bol. Aýyrabok. Ay bar aýyrma geldi ýapyp bolamy? Başladım bilemok bular nirden çykdy şunça adam. Siýek doganyň sikeýin oý bu bolýa bula aýal maşgala sen näme barmagyňy asyp otyrsyň a. Kime? Ýok goý şu ýaňky goşanym bu. Ha. Gyza gülki. Maňa gülkiň çykýarmy? Aýallygana zat diýip bolmaz. Seň adyň näme çota ýüzüň tanyş bolýyn. Aslanmy? Baýram Soňarlar soň saňa. boýunça ýaşamaýan, öz islegim boýunça ýaşaýan. Senem köpekmi? Senem ganjyk. Şo ganjyklara goşulýaň karoç senem. Men ganjyk geçiler ýalak bir hatarda gidemok. Sen erkek hatarda gitýäňmi soň? Ýo, erkek hatarda gidemok. Öz adamçylygyň hatarynda gidýän men. Adamçylyk hatar nirede? Gürleşmäne namys edýän-dä bilýäňmi? Men diňläýin sen aýdany. Futbol. Düşünmedim. Islam duraýda bir mut bir zat diýip otyr. Gaýrat et duraýda bir mut. Islam näme diýdiň sen? Şu dälije-de seň bilenmi diýýän men şu goşgyny şol. Dälije-de, dälije-de meň dälijäm-dä, hawa, bolman näme meň bilen. Diýjek boldum. Ýöne gaýrat ediň uruşmaň aýal doganlar. Bägül biziň deňimiz däl. Bägül biziň deňimiz däl. Düşünmedim oňa. Men seň deňiň diýdimmi? Nur. Nur spasibo bolşoý bolşoý. Senem men çagalarmy görjekmi Yslam? Hä, nirden gelýär bu? Çoganlydan diýsene. Çoganlydan diý bol. Çogandan gelýärler. Nur, maňa diýýäňmi, kime diýýäň, düşünmedim-le men. Sögüşýän gyzyňa diýýän. Sabina Ýok saňa men diýýän. zaten boş berdim bunlary. Oo, sag bol, sag bol, teşekkür ederim. Suhoý blatnoý. Walla Sabin sen sen bir köşeşäý oňa diýseň o köşeşen saňa diýseň sen ediň-ä. Ýok ussa muň ýaly adamlar üçin men wapşe nerwim sradidam etmeýän özümi zaýalamaýanam hiç haçan meň nerwim şeýle bir spokoýny üçin özümçe bolmak konçitalar üçin näme üçin men nerwsiz edeýin-aý jany Ýapaýam bu temany boldy köşeş senem ýapyldaga şu temany. Ýoklaý näme jan ýandan bilemok-laý men. Ребята, давайте жить дружно. Oýun etmedi asla menä görjegiňi gördüň. Omar. Näme? Omar diýer. Owadan bolupdyr gel öň. Waý! Tut şo taraba! Agy, nomeriňi aýdaýda. Na, ýo. Ýüzüňi açmasaň maňa görkezme, a nomeriňi beren şular agy. Kime? Şuly gapdalymdaka. Nomerim bilýän bolsaň beresin-de. Bilýän näme bilmän. Sen nomeriňi aýdaýynmy? Aýt hany. 865 nol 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 dämi? Seňki, şo dämi? Öňa. Öňa şody üýtgetmedi soň. Guşum bolan ýüzüňi görkez hany. Eý, oňa göti bet eken-ä, ýa? Balakly. Beh. Ýa geň görme şkaflaryny täze alypdyr şoň üçin tutýan. Geň göremzok. Alo. Hä. Müşşim. Oýun etme-de bolla. Açda birje ýüzüňi görkezäýin-dä şulara. Öýe çykmaýan. Öýe bir ýylla ýola. Ýylla diýip, ýok bätäkiler. Görme bir iş bitýän men o. Ýok, kelam çykan ejeňe. Ejeň ugratsaň ejemi görkezýän. Waý jana, ejeň ýanyna ugratmak gerek däl-ä ejemi. Aýagyň üşeýär, o aýagyňy gylladýar sen. Seret. Ýa pişik barmy o taýda? Pişik bar eje şu taýda. Hä. Bolýa, bala, ýüzüňi görkez şulara, şular seni tanajak bolýarlar şular. Sen meni tanalamok-a. Men tanaňok däm? Ha? Men tanaňok dämi? Alo. Waý janyly. Waý.